Salam dostlar, Fursi kanalına hoş gördük. Size şu korkacak videom. Tele VPN taptım. Ay taptım deyip öňem iş bağ VPN ýöne köp kişi var işleýän VPN tapanok. Düňki outline'ın koduny goýdum. Olam öştöýdýän şo ýaňyşmasa men o VPN ullanamok. Şoňça ýene tele VPN taptım. O biram dostlar intran kodyn tak ýok. Çyksa men hökman ýazaryn. Biram dostlar kanalymyza agza bolmagy video haram bolsaňyz like basmagy hem unutmaň. Kanalymyza agza bolan 300 bar ýetdiň. 200 ýetdik. 215 agza bar şu wagt 213 mi näme. 300'e de ýeteriň dostlar netip bolsa müňe de ýeter. Allahan men size işleýän OPN gorkadyň Psipon Pro. Psipon Pro köpüňiz bilýän bolmagyna bakmak. Psiponum işleýär, ona maýratyny video gorkadyň. Ilk başda Psipon almaly zat diýen bagol bilmeýänleriňiz barsa Play Market'e girersiňiz. Ýokarsyna Psipon Pro çykýan. Psipon Pro 21 MB bolmaly. Şonu alýaňyz skaçat edip Bolly öz işle, alýaňyz dostlar öz işleýär. Ilk başda Psipon özüne girýäs. Staýdyna çykýan, meňkide şu işläp dur. İstatistikler, aýarlar, günlükler, bular hökman del. İstatistikler, meňkide durdur diýip ýazyp, sizinkide şeýle başlat diýip çykar. Başlada basarsyňyz biraz garaşýan, öz başlaýar. Hem men birden öçken öçürjek bolmaň, öçen soň biraz işletmesi kynrak. Soňça men şu işletdim, işlän soň size görkezýän diýdim. YouTube işleýär. Gowy işleýje YouTube'a girer, häzir YouTube'a girip görelim. Barlalyň. Nära girýärdi. Başga VPN'de her kim şu intran koduny gözleýär, ýöne tapdyranok. Tapkän kişi BI berýär. Intran kodu zat diýip bolýan. Intran kodu zat diýip i berýär, ýöne o kodum YouTube açanok. Intran açýar, YouTube açanok. Görüşüňiz diýen videom ýöne başlady. YouTube'am işleýär. Video yer görelim, video açarım ka. Ana video da açýar. Görüşüňiz diýen dostlar, özüňiz alyp bilersiňiz. Hiç ýeser bar kod zat gerek. Köp kişi Psipon Pro kodly işleýär, ýa-da kod gerek. Intran işleýär, gowy işleýär dostlar, söz ýok VPN. Dostlar videoň halyna soň like basyň, kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Hoş sag bolun.